Türkiye hükümetleri Türkmenistan'ın yeni bir raýatyny watanına deportasiýa etmekden ýüzördi. 16-njy ýylda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy Bayram Allalyýew Türkiýeden deportasiýa etmek kararynyň sud tarapyndan ýatyrylanlygyny habar berdi. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 15-nji ýylda Istanbulyň sudy 34 ýaşly türkmen raýaty Bayram Allalyýew deportasiýa etmek kararyny ýatyrypdyr. Allalyýewiň deportasiýa meselesine garamak işi 2021-nji ýylyň noýabr aýyndan beri dowam edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy guramanyň habaryna görä aktivist 2021-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Istanbulda Türkiýe Migrasiýa Gullugynyň ofisiniň birinde ýaşamak üçin ygtyýarnamatyny uzaltmak üçin çağırılan wagtynda tutsak edilipdi. Şonda Türkmenistan'ın ona Interpol üstü bilen gözleýänligi ýüze çykypdyr. Allalyýew Beyazit polisiýa merkezine soňra Pendik deportasiýa merkezine ekidilipdir. 2021-nji ýylyň noýabr aýynda Bayram Allalyýew boşadylypdyr. Ýöne onuň deportasiýa meselesine garamak tertibi dowam edipdir. Türkmen Helsinki fondy türkmen häkimetleriniň Allalyýewi hilegärlikde aýyplaýanlygyny belliýär. Bayram Allalyýew Türkmen rejiminiň daşary ýurtlardaky konsulluk edaralaryna raýatlaryň pasportlaryny täzelemekden, boyun gaçyrmagyny, söz azatlygyny çäklendirmegine hereket azatlygyna ýol bermezligini, ýurtda COVID-19 wakalarynyň bardygyny boyun almak islemezligini tankyd edýän dissident hökmünde onlaýn söhbetdeşliklere işçen gatnaşdy diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär. Gurama Allalyýewiň Istanbulda Oğuz Medeniýeti Hyzmatdaşlyk we Bilim Jemgyýetiniň işlerine de gatnaşanlygyny belläp geçýär. Şeýlede 2021-nji ýylyň 27-nji noýabrynda Bayram Allalyýew ýol helakçylygyna uçurapdy. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä awariýanyň günäkäri wakanyň bolan ýerinden gaçypdyr, emma polisiýa onuň adyny anyklapdyr. Helakçylykda agyr yaralanan Allalyýew birnäçe aýlyk ketelhana ýerleşdirildi we birnäçe aýlap bejer galdy. Mundan başga da adam hukuklaryny goraýjylaryň sözlerine görä Allalyýewiň ady geçen ýylyň güýdünde Aşgabatyň haýyşy boýunça türk polisiýasy tarapyndan gözlenen 25 türkmen aktivistiniň tanawynda hem peýda bolupdy. Türkmen Helsinki fondy Türkmenistanyň baş konsuly Seyit Mämmedowyň Türkiýanyň häkimetlerine iýeren başga bir resmi kagydynda 13 aktivistiň adynyň bolanlygyny, şol sanawda 10-njy setirde Allalyýewiň pasport maglumatlarynyň bardygyny habar berdi. Ýatlasak 2021-nji ýylyň gözünde Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistlerine basyşlar güýçlenipdi. Şunuň bilen baglykda adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň onlarça bilelikdäki beýannama ýaýradyp, türkmen hökümetiniň siýasaty bilen ylalaşmaýanlygyny açaçan beýan edýän hem konstitusiýaga görä öz hukuklarynyň berja edilmegini talep edýän türkmen aktivistleriniň ýydarlanmagynyň öňüni almagy talep edipdi. 2-nji noýabrda çap edilen bilelikdäki beýannamada Ýewropa ýurtlaryndan Orsetden, Ukrainadan, Gürjistandan we Birleşen Ştatlardan bolan 33 tane jemgyýetçilik guramasy gol çekipdi. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistler Türkiýany türkmen aktivistleriniň watanyna mejburi uğradylmagynyň öňüni almagy, aklawçylara olar bilen gürleşmäge ygtyýar bermäge we olaryň Türkiýede kanuny status almak üçin prosedurany dowam etdirmegine çağırypdy. Türkmenistanda hökümeti parahatçylykly tanqidleýänleriň we dissidentleriň maşgala agzalaryna häkimetler tarapyndan azar bermek we gorkuzmak hereketleri giňden ýaýran. Adam hukuklaryny goraýjylar türkmen aktivistlerini Türkmenistana iýermezlige çağırş edip, Türk häkimetlerine ondan öň hem ençimegedek ýüzlenipdi we öz ýurdunda olaryň janyna howp awanýanlygyna ünsü çekipdi. Aktivistleriň Türkmenistana gaýtarylmagy olary ýydarlamalara, şol sandy gynamalara hem beýleki ýowuz daraşmalara hem zor bilen ýitirim edilmelere tedbir eder. Türkiýe adamlary erbet garaljak ýerlere iýermezlik baradaky halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeli diýip Human Rights Watch guramasynyň geçen ýylyň oktýabr aýynda ýaýradan beýanatynda aýdylypdy. Türkmen Helsinki fondunyň häzirki habaryna görä Bayram Allalyýew bozgun statusyny almak üçin türk häkimetlerine ýüz tutupdyr. Bu bolsa onuň özüniň hem maşgalatynyň watanyna zor bilen uğradylmazlygyny kepilendirip biler. Türkmenistanyň hökümeti barhartyan tanqidleriň netijesinde jemgyýetiň barha agyrlaşýan sosial ykdysady meselelere we häkimetleriň ilat babatyndaky eden etdiriklerine ünsüniň artýanlygyna nägile bolýar. 2020-nji ýylyň maý aýyndan beri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary jemgyýetçilik aktivligini iýdigderli görkezýärler we Türkmenistanyň awtoritar hökümetinden öz nägileligini bildirmek üçin Türkiýede Birleşen Ştatlarda, Demirgazy, Kiprde we beýleki ýurtlarda onlarça protest aksiýasyny guradylar.